Aha! Ha? Olay ne yer gerkedik geliyor ya. Kim ayol? Şu geliyen görüyor musun? Hava. Bir de işe gelecek oluyor. Aşpez olup. Aşpez olup Hova. şu geliyen mi? Hova. Aha, onun içinde öl geçeceğini mi dana o? Sondan mı aşpez olmay? Beydeme kurban işine kat öptü diye. Ödüm katı cürdü ya o. Kanımcan. Öldüm başlık olsam ha. Şular yan aşpezler almadı. Neymişsin? Yani bizim işlerimiz toy mekanı. Bir yere adamı şahatlanmak için, gülmek için, devirmek için gelirler. Şunun için bir yerinin taksisini basıp te başlığına çelli. Şoh olmalı, değişken olmalı, aydımcı olmalı gerek olsa. Oy men aşpezim, o sonra görürler almazım o men. Kurban canlı yani. Gep keltede un haltada dişleri yardım otur çöpün çöp yarıp barda tapaya ne kurban. Onu ne man tin diyen edeli? Mun tin adın esip göreli. Baş geliyen sen mi? Hova. Ba. Yeni diyen olmadı kurban canlı. Bu oyunu değişine düşürgen kan olur. Değişme, oyunu düşmeyen olsa kaytırıp koyulur. Niye yitiriyen adımız var. Onda kim başlık olmalı? Elbette ki başlık olmalı. Ne şu vaktinde başlık oradan vardı o diyordun. Onunla bir geliyen giyimi, ona çelime eşikten sarsayıp böyle mi? Böyle başlık yerine diyelim. Ne mi oluyor? Birden de şu işler etip durkak, üstümüze hakiki başlığını ödü verse, Ya başlık gelmiyor. neyim ki? O ayağını çağırırlar kaynama içerdiydi. Kaynlara gidelim o da gelmez. Onunla bir geliyen ay başlık yerindedir, men yerinde. Doğru. Ağam selamun aleyküm. Aleykümselam. Gelin. Ağır mı? Var oğlum. Sağaman iş yapıyordun mu? Tuğuluma. Başlı work bulma mı ağam? Başla. Sonra görün ya yerine oturuyor da. Şeyle mi? Bir gayret edip haber etseniz lan adım verildi değil. Bu herhalde sonra göreyim. Gayret. Kabul etse çağırayım. Şeydin. Bizdenim gaydar. Ne mi dedim? Bizdenim gaydar diyen. Ha. Stokçu dedin elbette. Şeyle mi? Çağırın elbette. Sağ olun. Gayret edin. Hava ağam. Oradan raydım ho. Ne? Kat horkmuş diye. Ayarlı ulaşı otur. Ayarlı. Dirro tiyden geldi ya. Başlık gayret etti şu olur kabul et dedim. Öğüt olurunuz dedim. Kat öldüm seni. Sağ ol ağam. Tanrı yakadın. Yaşının yattan çıkarman. İkez yazıp kaytarar. Ana. Şu tövde boğut etsen. Yönü var mı? Hava. Şu başlık nimeler de arayın. Kaharcın mı? Yok. Ne mi? Hiç mi etmiyor yönü? Kevat arkaç ya. Neyini düşünmüyor ya? Ay yolu da kadar düşünür var akın. Şeyle mi? Oo yürü. Onun için kadrını bilir. Elbette. Şu dedim katı oldu oymak ya. Sağ ol. Tanrı yakadın. Ha? Hava? Ne mi? O karışar. Ne mi? Sizin yanında yettir. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Toy için gelen olsa men yanıma getirme hükman mı? Kaytarayım Allah özünüz hov. Alo. Men barıp bilecekler işim kan. Özün gidey. Ne mi bu? Başlık mümkün olsa men özüm haktaydaysam diyen kımmetli vaktiniz aryanız için bağışlan. Men aşpez. 30 yıllar ben aşpez olup işledim. Tuğla. Yine görsem tuvaleme nesip edip toy mekanı tiyatro açıpsınız. Toylar köp bolsun. Yine men şu koçan Anırcı yüzünde yaşayan. Eğer düşünsek, eğer kabul etseniz
bile işleşecek diyes başlık. Men sana yaň diýdim-a keýwany. Yaňça diýdim men sana. Men o hili başlıklardan der ayal can eden işini koyup ılgayan. Gidemok, gitjegim der, barjygym der. Yine bir gerek iş wagty maňa can edeysen, ataň oýuny ymykdyjak der. Eşdiňmi? Bolluny gaýtyp maňa can etme. Näme? Aşpez diýen men. Oy, ha. 30 yıl işledin diýip. Ho 30 yıl işledim. Bu telefon mailinizi verin, öňkü iş yerimizden sorabilirsiniz. Heýgene gidilýärmi? Heýgene pişirilýärmi? Heýgenek pişirip bilýärmi? Ha? Heýgenek yumurtka çapady pişirip bilýärmi? O bilýän. Şonu bilýän baş. Pişirilýärmi? Ben pişir onu. Ha? Pişir onu diýen. Ya bu. Aşhanaňyzy görkezin, men derew pişirip bereyim. Sen men ýanyma kim getirýän? Kim getirýän men ýanyma? Alo. Ana. Arka çuwrady. Ağam, näil bolar? Başlyk gidiverdim. O gidiverdi. Sen eminim akyn gidiver, gaýdyber. Sınavdan geçmedin. Ağam, mene hiç daha düşünmedim ha. Oy, sen sinaňyz da näýle? O hiç daha ýoklardan nädip heýgenek pişirje o? Sen onu düşünäde ho. Aýtdym en başlyk. Yo aýtdym. Ana şol alkaçda gitti. Bunu beyinsiz çaltı işleýär bidinkiden bir kitap öňünde var ya. Heýgenek pişir diýdim, pişirendi. Aňynda pişir. Gödöňüne gidip pişir. Ine meselim aýtsaňa heýgenek pişirmek üçin näme gelmedi? Şahafyany alýan, içine yumurta çakýan, buraýan, duz ýepýän, goýýan. Ondan saç. Saçyň üstüne ýağ goýdum. Goýdum. O jadyrdadymy? Jadyrda. Yumurtkany goýdum. Heýgenek boldy. Heýgenek Çıkardım. Heýgenem durru bolýar. Pomidorly heýgenek, gowurdokly heýgenek. Onun ýanky saçyň içine bara. Pomidor pişirdim soğan bilen. O pomidorun suw çykyp pişirýärsiň üstüne heýgenek goýýan. Bulap alyp barsan taýynjak heýgenek. Düşdüm. Ha, asıl O- şeylemidi. Ho, ana şu aňda gödöňde pişirdiýän zat şu da. Wah men ağam düşünmeýändirine. Beýle bolsa men isleşilçene garamışyr bilýän. Häzir garaş. Näme o? Yine şu bagışlar da başlyk. Näme boldy baş? Biz toya giýjirak barçak diýe. Gannım. Sen şu toy mekanyna aýdym taýda jogap bereň dämi? Şu wagt aýdym taýda bolmasa, bir gelen meherlerini näme diňletjek bolan? Kelläň ýerinde bolsaň. Bolýar başlyk. Men bilemok, aňyrsyp 2 minutda şu ýerde aýdym taýda. Yo arkyny ortamda biz çykalga tapar. Arkyny oğlum. Hey, toy mekanyna aýdym taýda. Boldy. Arkyny oğlum. Taýin mi da? Düzdün mü? Böyle bağışlamak varsa giyeceğin ya gayret et. Öyle mi? Aç hanım. Aç. İnim salamu aleyküm. Ve aleyküm. Kutlu olsun toylar. Aç diyen hoşun değil mi o? Aç. Bar. 2, 3. Bar. Evet de oluyor.
Sen adın näme? Ha? Ene gulağım kermedi. Ýöne hädip berdim, adın näme diýen ol? Öwüz. Öwüz. Assalamu alaykum hormatly ýöne mihmanlar. Ne şuun biziň täze toýlarymyzda yine ulu toýlaryň biri. Şuun Maradaga öz körpogly Ahmetcan biri. Toýmy gowdan adamlaryň ýadyndan çykmaçak günleriň biri. Aýny netibesi şuun biziň toýmyda daşdan, işden, doğan gatnaşlar, dosýalar hemmeti toýa eder. Şu toýy berejek başlamyzyň birem, täze bagşy, yan adaly uran, halkyň sevgisini gazanan Öwüz. Öwüz. Familiýaň näme? Hey, Can ağam. Men başı der. Men aspel. Aşpedin bir ýata ýöne baş ýerýär açyp bir sana aýdym aýtmaly bolsaňa. Ey ağam, näme oňramak şonu oňramak tary? Gannım. Näme? Näme bolýar? Näme üçin aýdym sana ses çykany? Ya düzütmiyoruz, başta derdi çıkarıyordum. Çart bolma, Yo. çart bolma. Bolmadı abi beýle zat. Yo, düzüdür teatr, gül ýaly. Aýdym aýtyp bilen bolmaý. Ey şonu oňramak da ağam. Näle oňram oku? Berde aýdym aýtyp bilmeden, tant et bilmeden. Gannım. Sen men ýanyma kimleri getirýän? Haw, aýdym aýdyp bilmeýän bolsa, heýene pişirip bilmeýän bolsa, näme üçin o men ýanyma getirýän? Hani diýinki täze adam işe, täze adam bir ýaşaşyk bolar. Nirde ol? Ahmet. Ahmet. Ha başla. Gel ani. Gelýär. Ha başla. Sen kömüň gerekde. Bagşlamak giýje agajak diýdi. Adarak. Şoň üçin ýa-da märekler geri urar. Şonu öz saat guralymy bilen bir kişiň aýdym bilen bu bagşlar gelýänçe da çyky güýme görýärmi? Böyle başla böyle. Gayret et bar guralymy. Böyle başla. Düzüdür. Çıkarla tapar başlyk arada etmesen. Gannım. Eň soň safar bolmuş. Ana diýen o arkaçya diýip şoň koýdy. Şäherin en çeýerli toy mekanlaryny orkady. Ýene bular ýaran toy mekany mene bir diýerek görýär. Ha. Näme üçin ağam menem şu ýerde işlädim merkitde gayret edip kömekden. Menden gaýdar ağam. Ýürüýdi sen üçin üýtgüş nahar et berer. Bor, o gowla ýürserit. Ha. Bizde her ne kişi aýdym aýtyp bilmeli. Tant edip bilmeli. Ha. Senem aýdym aýdylýan. Aýdym aýtmasam hinden ýa. Men tant edip bilýän. Men işe giremde tant edip girdim. Näetdiň aýdym? Ona başlyk. Canam, başlamaýdym aýdylýan. Başlyk dersan aýtýar o. Ay goýa. Eline dutaryn alyp. Ne Hawa, ettin ay? görewlinden hemme şakadım diýär. Şahanem garip Leyli Mecnun. Hürlük Hemra. Hemmetin gül etýär. Ağam menem öwrenerler. Netibetde. Gayret edip işleşerler eger mümkün bolsa. Ýöne Var. doğrudan bir sen aýdym aýtyp biljek ýa-ma? Şunu oňramakda ağam, oň üçin okuýup berek. Aşpellik okuýup meni başgalat näme diýen edip bilerim men ýöne. Aýdym bir adi jidrakda öwretseň onam öwrenmegi mümkün ağam. Öwrenirsin netibetde. Ýöne men näme sady göre hereket edibiljek nämedir? Ana şu tant et birsem. Sen doğrudan sen tantını görmeli ortaydı. Tant etsin. Şu baş üstüne şunu oňran ağam.